Halkara dinanlar münasibetli tutuş yurdumuz boyunca bayramçılık çäreleri dowam edýär. Bu çäreler dinanlara döwlet derejesinde uly ünsverliýäniň subutnamasyny öwrülýär. Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmagyň watany ýylymyza belenilýän halkara dinanlarynyň dagralary ýurdumyzyň harby hukuk gorajdararyna dinanlara da hormaty bilen serkerde başymyzyň pul sowgatlarynyň gowşurylyş çärelerini goşdy. Ma'lum bolýary berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň gülläsmegine kimi özgörtmeleri amal aşyrmakda dinanlamyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny watanymyza wepaly sadyny kimi ruhy bilen netilleri terbiýelep ýetirýänliklerini nazar alyp, şeýle-de ata-babalarymyzyň mehriban enelemide kimi edýid uýulymyza hormat goýmakda asly däplerini dowam etdirmek maksady bilen şeýle-de halkara dinanlar münasibetli hormat prezident bilen resminama bolçakdy. Milli durumdan ýolbaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän syýasat netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar hem awadan durmuş üçin hem şertler dürdürildi. Enelere hemde ullary hormat goýmagyny biniýat tuturýan maşgalaň belend awraýynyň saklanmagyna aýratyny ähmiýet berilýär. Häzir düýüplü özgörtmeler döwrüne bu däp öz munasyp dowamyna eýe boldy. Şahatlyk şoğuna beslenen davralary dinanlaryň watana, hormatly prezident bilen özleri bardaky ýerginsiz aradalarına şäksiz şahatlygyň öz boşly beýany urly. Türkmenistany aýal gylan hemme taraplaryny ösmegi, almy intellektual, dürüjlük hem ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin ähli mümkinçilikler dördürildi. Enelik hem şagalyk, maşgalyk matlaryny gowrap saklamak bardaky arada milli derme tarapyndan ýurdumyzyň ösüş strategiýasyny ileri tutulýan uğurlaryň derejesine getirildi. Muňa burada milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän anyk çäreler, eneliň saglygynyň gorunmagyny, şagalyň kämil ösüşine gönükdirligi maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, köp şagaly maşgalaryň durmuşdaýdan gollanmagy hemen beýleklere aýdym mysal bolup biler. Bayramçylyk çäreleri aýal gylara döwlet derejesinde uly ünsverliýäniň nowatdaky subutnamasyny öwrüldi. Halkara dinanlar münasibetli Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramlarynyň merkezinde Magtumrada nahy ýaşar uramasynyň merkezine Bilim Ministrligi dinanlar birleşiginiň merkezine tarapyndan ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip gyzlarynyň arasynda aglan edilen Talip Gödeli 2021 atly gözellik bäýatçygynyň jemleýiş tapgyry geçirildi. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne amal asyrýan her bir tutumly başlangyçlarda halkymyzyň aýratyny ýaş nesillerimiziň nähriman akadamynyň asuda awadan parahat durmuşda ýaşamak baradaky benet maksatlar durýar. Hormatly prezidentimiň watan söýjilik maşgaly ojagyna wepadarlyk, tekim paýhat, talyhatlyk, çeper el günleri biziň enelerimizin hemde ýeni ýyllarymyň adyny we mertebesini müň ýyllyklaryň dowamyna ýokary derejelere göterip gelýän milli häsiýetlerdir. Ýa-da döwürde türkmen gelin gyýlarynyň bu asyrlyk häsiýetleri ahlak gözelliginiň ajaýyp nüfusyny öwrülip, tuğ ýaly belentde pasarda ýadyýan ajaýyp sözlerini belent wedip edinip, berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň talip gyýlarynyň iş başarjagyny, ugur tapyjylygyny, ruhy belentligini, buýsonçylygyny, kesipde edep gözelligini, halkymyzyň milli däb desturlaryny, durmuşa taýýarlygyny, medeniýetini, edep ikramlygyny açyp görkezmek maksady bilen geçirilýän bir bäýatçyk, talip gyýlaryň okuýup başlanyklaryny ýüze çykarmagy, olaryň milli häsiýetlerimizi özüne jemleýän edep ikramyny beýan etmäge ören ähmetliler. Talip Gödeli 2021 atly gözellik bäýatçygynyň jemleýiş tapgyryna ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerine destlapy tapgyrlarda öňe saýlanmagy başaran talip gyýlaryň 20 gatnaşdy. Olar Türkmen gyýyna mahsus bolan edep ikramlygy, milli ruhy ahlak qymmatlyklaryna we dinan mertebesine goýulan sarpany, taýla bolan hünärni, muqaddas watanymyza bolan sevgisini, şeýle-de özleriniň sungaty, dörüjligi bolan ukybyny, hormatly prezidentimiň yglan eden Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň joşgyny owadyny aýdym, goşgy sahna çykyşlaryna usfatlyk bilen beýan etdiler. Gözellik bäýatçygyna oňatlaşanlar garaşlar kemişeli beýtarap döwletimiň dünýä bileşigindäki awray mertebesiniň häzirki buýsonçy döwürde ajaýyp öwüşgünleriniň many mazmunyny ýyl içinde wagt etmekde mundan meýlegem joşgyny zähmet çekjekliklerini mehriman akadamynyň hoş niyetli içeri we daşary fiýadatyny dawaranmakda tutanýarly ihlasly goşantan goşşaklyklaryny ananlardylar. Ende dünýä ötüş arkaly parahatçylyk ýürelgän amal edýän, burada dünýä nufuluk işler amal asyrýan ýaşlaryň hak gowunlary arkada prezidentimiň janynyň tagy belet başynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzuw etdiler. Çerede hormatly prezidentimiň taýsir tagalaty bilen taýýarlanan bereketli Türkmen falsafatly kitabyndan ugralap, Türkmen milli tagamy bolan uňuş ketmekde başanyklaryny görkezdiler.
Bäseşiň hünärim bar, hormatym bar atly 3-nji şertinde oňa atlyjy talip gyýlar özleriniň zekini, usatlygyny we ukybyny keşde çekmek arkaly açyp görkezdiler. Bäseşiň ahyryna eminler toplarynyň bir agyrdan gelen netijesine görä baş bayragy Magtumul Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talibi Gülnaz Ataýewa münasip boldy. Birinji orna Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluşy Institutynyň talibi Merjan Gurbanmerdiýewa, ikinji orna Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş Institutynyň talibi Kuliýewa Aýnur, hemde Döwlet Mehmet Azady Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talibi Şerin Döwran Muradowa, üçinji ornlara degişlikde Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň talibi Ogulnawat Şyh Muradowa, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Güljemal Amanguliýewa, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň talibi Gadargul Seýisowa daglar münasip boldylar. Ýeňjilere we işçiň gatnaşan talip göderlere bäseşe gurujylar tarapyndan sowgatlar, diplomlar, hormat hatlary dawaral ýagdaýda goşurly.